Aydagon kaçtı. Ayallogon. Möyteç. Ay teç. Senem tağın tentek değil mi? Hava. Klastaş. Edilözi. Yadyňa düşýär. 9-njy klaska test geçirilen. Sen akija galyp geldin. Menem öz depterimden göçürmäni beripdim. Yadımdan çıkan oğul. Sebäbi şonda 9 ýylyň içinde birinji gede ikilik alypdym. Gatty ikilikçidiň ay. Senem klaskomdyň, klasyň jurnalyny götürýärdiň özüm şo döwürden gazanç edip başlapdyň. Bir fitçi berdiň, üçlügi beşligi öwürip berýärdiň, iki fitçi berdiň, ikiligi beşligi öwürip berýärdiň, üç fitçi berdiň. Bugun doýdum ýejek gelýärdiň. Ýadyňa düşýärmi? Hawa yadyma düşýär. Ateň yadyňa düşýärmi? Ikimiz partadaşdyk. 23 fevralyňda gowy sowgat beripdim. 10-njy klaska bilýärmi? Howa bilýän. Şo sowgadyň integem dur. Tama karşyda hiç kim alana onu. Dağım yüzünü 23 fevralyň bilen tağan tentek diýip duran sen portretiň kim ýandyryapsyn? Ay bala, hiçlay, sen näme diýen bardy? Men berde ýaşaýan. Ulan men jaýym. Töweleme, owadan gowja ýasalypdyň. Men diňe pulny berdim. Jaýy, içiniň mebeli, elektronikasy, nollon, hemme dady Jacob dizayn edip berdi. Owadan gerek? Owadanlygyna, owadan welin. Sen 50-ni 2-ä köpeltip bilmeýän oglanyňa. Berde 50-ni 100.000 daýyn köpeltmeler näçe başardy? Özüňe bir ikilikçi, ýüregi ýukaja oglanyň. Ýürek ýuq bolsa-da, jübi galyň. Mektepde alan bakan däl, durmuşda alan bakan rol oýnaýar. Kelle boş bolsa, gapçygynda ol bolýan däldir. Men hiçley sen näme işleýän berde ha? Men guruluş madynyma. Biri urwin zakadatdy welin. Dastavşykla metşana özüm getirmeli boldum. Piyada geldinmi? Ýok, hana maşinim. Ay dastavka şu töwerekde bolan soň düşäydimlay. Ýoksa da şu dastavkany bermeli bolanym. Jacob dizaynına usta bolmaly. Ay, usta da därlay. Patsobnik mi näme mi? Meme ýaşyl baratalay, daşyna bira çyraly bolmaly bilýän-de. Ay yok, men abilemok. Şu töwerekde diýdimi? Wapşeta şoňa jaň etip göreýin-ni. Yo, jaň edip oturma, özüm çykyp. Hay tağın tentek. Entegim şo tentekliň galmanyrda. Ne? Bular sen urwinim. Men urwinim bilen deňnäl. Bulnam özüňe goý, sowalga alanarsyň. Tağın tentek. Bardım ustam.